Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdar. Baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlary tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuwun hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sanly ulgamy arkaly nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu bir näçe resminamalaryň taýdanmalaryny garaly. Şeýle käbir beýleki meseleleri aral maslahatlaşyldy. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary. Biz şuň Ministrler Kabinetiniň sanly ulgamy arkaly nowatdaky mejlisine geçirýär. Mejlise resminamalaryň taýýarlanyň taslamalaryna sereder we käbir meseleleri aral maslahatlaşar. Hormatly adamlar, bilşimiz ýaly şuňlar hormatly arkadamyz zähmet ruhsatyna bolýar. Zähmet ruhsat döwründe hormatly arkadamyz özünün täze kitaplarynyň üstünde işlejekdigini aýtdy. Enha bugün bolsa, Bahraman arkadamyz öz okuyjylaryna, bagtyar halkymyza ömrümiň manysy atly täze kitabyny sowgat etdi. Täze kitabynyň neşir edilmegi bilen hormatly arkadamyzy, mehriban halkymyzy tüý sürekden gutlaýar. Ömrümiň manysy atly täze kitapda hormatly arkadamyz ömrüniň manily menzilleri, durmuş ýolu baradaky ýatlanmalary, pikir garaşlary jemlenýär. Kitapda taryhymyza, paýhasly pederlerimiziň döredin gymmatlyklaryna, hem de halkymyzyň asly däp desturlaryna, ezi diýarymyzyň häzirki döwürdäki ösüşlerine aýratyn ähmiýet berilýär. Halkın arkadaly zamanasy ýylyna hormatly arkadamyzyň täze kitaby berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň geljek 30 ýyl üçin kesitlenen belent maksatlara üstünlikli etmekde halkymyza ruhy gollaw berer. Hormatly arkadamyzy täze eseriniň neşir edilmegi bilen ýene-de bir gedek tüý sürekden gutlap, şeýle kitaplarynyň howrunyň köp bolmagyny, galamynyň ýiti bolmagyny arzu edýär. Hormat prezidentimiz sanly ulgamy arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mejlisiň başlygy milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan işler barada maglumat berdi. Türkmenistanyň mejlisi pugdoklaryň ministrlikleriň hemde duranyş idaralarynyň bilermenleri we wekilleri bilen birlikde notariat we notarial iş hakyna, ýerli öýdediň duranyş hakyna, itçilik we kinologiýa iş hakyna hemde kanunçy we hukuk düzgünini pugtlandyrmaga, durmuş taýdan goragly üpsün etmäge degişli kanunlar taýýarlamak boýunça işleri dowam edýär. Halkara we parlamentary hyzmatdaşlyk gösterilýär. Mejlisiň wekilleri sanly ulgamy arkaly ähli gün tertibiniň mühim meselelerine bagşlanýan maslahatlaryň we duşuklaryň bir näçesine gatnaşdylar. Soňra hormatly prezidentimiz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew söz berdi. Babaýew milli parlamentiň öňüne goýulan wezipeler laýyklykda ýurdumyzyň hukuk bunyadyny kämilleşdirmek boýunça geçirilýän toplumlaryň işleri barada maglumat berdi. Halk maslahatyna Türkmenistanyň administrativ hukuk bölümleri hakkındaky kodeksine we beýleki gadyraşdyrjy hukuknamalaryna üýtgetmeler we goşmaçlar gezmek boýunça teklipler işlenip taýýarlandy. Şeýlekem Adalet Ministrligi bilen Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň ýanynaky raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazygynyň merkezi arxivini üýtgetip guramak hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň kararynyň taslamasy taýýarlandy. Ýurdumyzda amala aşylan öwretmeleriň hukuk bunyadyny berkitmek, döwletimizi ileri sürýän meseleler boýunça kanunçylyk kämilleşdirmek boýunça teklipleri işläp taýýarlamak maksady bilen Milli Geňeşiň halk maslahatyna hukuk bilermenler topardar edildi. Halk maslahatynyň agdalary döwletimiziň gazananlaryny täze taryhy döwürde ýurdumyzda depkinde ösürmek ornuna durmuşa geçirilýän maksatnamalaryň hemde milli kanunçylygymyzyň many mazmunyny halkymyza giňden ýetirmek boýunça geçirilýän şäherlere işe gatnaşýarlar. Halk maslahatynyň agdalary ýaşlary watançylyk, insanperwerlik, dehmetsizlik, tagdyn durmuş ýerlgesi hemde milli däpleri aýagyl saklamak ruhyny terbiýelemek boýunça işleri dowam edýärler.
Hormat prezidentimiz bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-2050 ýyllarda durumjy ykdysadyň ösürmegiň milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri nazar almak bilen milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça işleri işeňleşdirmeleri belledi. Döwlet başlarymaz Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kabul edilmeginiň hemde döwlet baýdagynyň 30 ýylygyna başlanýan bayramçyk çäreleriniň ýokary guramaçyk derejesiniň üstün edilmeginiň möhümdigini belläp, bu babatda Milli Geňeşiň ýol başlarynyň ünsüni ýürüýte meýilnamanyň esasynda ýerur tagallarlaryň edilmelidigine çekdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Muhammedow söz berdi. Vice-premier jinaýatçylyk ýolundan alynan girdisleriň kanunlaşdyrmagyna we terrorçylygyň maliýeleşdirmegine garşy hereket etmegiň ulgamyny kämilleşdirmek boýunça görülen çäreler barada hatabat berdi. Şoň bilen baglykda 2018-nji ýylyň oktýabrynda Türkmenistanyň prezidentiniň ýürüýte kararyna laýyklykda Mali we Ykdysadyt ministrlerining ýanyna döredilen mali gödäwçi gullugy hakyndaky düzgünnamanyň taslamasynyň işlenip taýýarlanyny barada aýdyldy. Bir resmi nama jinaýatçylyk ýolundan alynan giýdejileriň kanunlaşdyrmagyna, terrorçylygyň maliýeleşdirilmegine we köpçülikliň gyrş ýaragynyň ýaýradylmagynyň maliýeleşdirilmegine garşy hereket etmek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň erejelen görnüşiň taraplaryna laýyklykda hemde ýurdumyzyň halkara şertnamalarinden gelip çykan wezipeleri üstünlikli çözmek maksady bilen taýýarlandy. Düzgünnamanyň taslamasynda gullugyň wezipe borçlary, hukuklary hemde ýerine getirmeli işler kesgitlenildi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, jinaýatçylyk ýolundan alynan girdijileri kanunlaşdyrmagyň we terrorçylygy maliýeleşdirmegiň garşysyna hereket etmek babatda döwlet ýadatyny durumşa geçirmek, ugurdaş halkara guramalaryna Türkmenistanyň beýikliklerine wekilçilik etmek, ýurdumyzyň halkara şertnamalarynyň gelip çykan borçnamalary ýerine getirmekden ugralmak bilen baglykda büdüdümiň işiniň ileri turýan ugurlaryna ünçekdi. Hormat prezidentimiz degişi karara gol çekip resmi namany Sanly Omarkaly vice-premieri berdi. Hemde büýügullugyň üstüne ýüklenilen ygtyýarlyklaryň takyk ýerine getirilmegine gödäwçilik etmek boýunça birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra vice-premier hatabatyn dowam etmek bilen halkara mali guramalary we banyklar bilen hyzmatdaşygy işeňleşdirmek, milli ykdysadyň puwdaklaryna amatly şertlerde maýy goýumlaryny we karlaryny çekmek maksady bilen görülen anyk çäreler barada aýtdy. Şoň bilen baglykda Islam Üzüç Bankynyň bankyň umumy maýasynyň artmagyna ýurdumyň gatnaşmagy baradaky gelip goýuşan teklip döwlet başlarymyzyň garamagyna götürildi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, giň halkara hyzmatdaşlygyny ösürmäge gönükdirilen daşar siýasat strategiýasyny durumçy geçirýän Türkmenistanyň gydyklanma bildirýän ähli taraplar şol sanyna awraýly mali ödemler bilen ýöleri beýiklikde gatnaşyklar üçin hemişe açyklygyny belledi. Islam Üzüç Banky ýurdumyzyň ygtybarly hyzmatdaşlarynyň biridir. Bir banyk bilen dürlül gonlarda lilikdäki taslamalaryň birnäçesi amala aşyrly. Islam Üzüç Bankynyň umumy maýasyny artdyrmak işine gatnaşmak Türkmenistanyna, Hyzbustanyna watanymyzy durmuş ykdysadydan ýygyderli ösürmäge gönükdirilen täze taslamалary we maksatnamalary maliýeleşdirmek babatda amala aşyrlayan 23 özgörtmeleriň çäklerine üstünlikli gatnaşyk etmäge mümkinçilik berer diýip hormat prezidentimiz Hüdürlüniň teklibi makullady. Hemde vice-premieri buýurdy, degişi işleri dowam etmegi tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow söz berdi. Vice-premier ýakyn ýyllarda neftin we tebii gazyň goşmaçy meselelerini çykarmak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Türkmen gazy, Türkmenlewit döwlet konsertlerine hemde Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasyna ýakyn 2 ýylda neftin we tebii gazyň goşmaçy meselelerini çykarmak boýunça işleri maliýeleşdirmek üçin mali gollawyny bermek boýunça durumşy geçirilýän şäherler barada aýdyldy. Türkmen Gazy döwlet konserni hemde Türkmenlewit döwlet konserni tarapyndan neft gazy känlerde alınıp bolýan işler barada hatabat berildi. Vice-premier birnäçe gaz känlerine awatlaş işlerini geçirmek üçin degişi enjamlar satan almak barada şertnamalar baglaşmak maksady bilen geçirilýän şäherler barada hem hatabat berdi. Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasy tarapyndan ýakyn ýyllarda birnäçe meýdançalarda tebii gazyň we neftin gazy balynyşynyň möçellerini artdyrmak bilen baglanşykly barlyk goýularyny gazmak işleri meýilleşdirilýär. Şeýlekem bu işleri ýerine getirmek üçin böýürnüp berilen maýy goýumlarynyň asabyna ýerur enjamlar we terişleri tatyn almak boýunça geçirilen bäsleşikleriň netijeleri hemde degişi şertnamany baglaşmak boýunça durumşy geçirilýän şäherler barada habar berildi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, täze geljegul känleri hemde gatlaklary ýüze çykarmak, hereket edýänlerini döwre barplaşdyrmak arkaly neftin we tebii gazyň çykarylýan we gaýtan işlenýän möçellerini mundan meýlekde artdyrmagyň zerurdygyna ünçekdi.
Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyz ýalňyş energetika toplamynyň ýygyderli diversifikasiýa bilen ösdürmeginiň gyzyklanma bildirýän ähli daşa ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary putrandyrmagyň möhümdigine çekip, böýrenip berilen maýy goýumlaryny öz wagtyna özleşdirmek baradaky meýilnamany belirlenen möhletinde ýerine ýetirmek boýunça alınıp bolýan işleri güýçlendirmek babatyna vice-premieri anyk taşryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Urad Gelliýew söz berdi. Vice-premier ýurdumyzda adyk öpjünçiligini putrandyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Daşoğlu we Lewap vilayetlerine şaly hatyryny ösürip ýetişdirmek boýunça işler alınıp barlýar. Şunun bilen baglanykda Türkmenistanda 2020-nji ýylda şaly öndürmek hakynyňky kararyň taslamasy taýýarlandy. Bir resminama laýyklykda Obagjylyk we Daşky Şowgormak Ministrligi tarapyndan şaly öndürjüler bilen şertnamalary baglaşmak, olary zerur mukdarda ýokary hilli şaly tohum bilen hemde şaly hasylyny ösürip ýetişdirmek, ýetişdirilen hasyly ýygnamak bilen bagly teň hyzmatlar bilen üpçün etmek, hasyly satyn almak we öz wagtyna hasaplary geçirmek meýilleşdirilýär. Şu ýyl Daşoğlu we Lewap vilayetlerine jemi 18.300 hektar meýdana şaly ekilip, ondan 82.400 tonna hasyl almak gözüňde tutulýar. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyň garamagyna degişi kararyň taslamasy götürilendi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ekinlerden hasyl almakda meýdan işleriniň talaby laýyk gurulmagynyň möhüm ähmiýeti eýdigini bellädi. Döwlet başlarymyz milli ykdysatymyzyň adyk öňçüligine degişli puwdugyň hemme tarap bilen puwturandyrylmagynyň halkymyzyň ýurdumyzda öndürilen ýokary hilli ekologiýa taýdan arasynda adyk önümlerini isleglerini kanagatlandyrmagyň zerurdygyny bellädi. Hormat prezidentimiz degişli resminama gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde tehnologiýalar we täsir çeşmeleri peýdalanmak arkaly meýdanlary şaly kişine talaby laýyk taýýarlamak boýunça tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Pürçekow söz berdi. Vice-premier ýurdumyzyň ýol gurulşyk puwdugynyň işini döwrüň taramla laýyk guramak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Şu ýylyň fevralyna döredilen awtomobil ýollarynyň gurulşygyny durandyrmak baradaky döwlet agentleriniň düzümine ýol gurulşyk işlerini berjay diýen idari kärhanlaryň 18-si girdi. Gurulşyk we binagarlyk ministrligi hemde Mali we Ykdysadyt ministrligi bilen birlikde ýol işleriniň narhlary we olary maliýeleşdirmegiň ygtybarlygyny kesitlemek boýunça tapgyrlaýan işler alınıp barlýar. Bu dagary toparnyň meclisinde şu mesele boýunça teklipler ara alınıp maslahatlaşyldy. Ýurdumyzyň ýol gurulşyk puwdugynyň işini kada laýyklykda guramak hemde ýol işlerini ygtybarly maliýeleşdirmek üçin awtolog ýollaryny gurmak, durquny täzelemek, awatlamak we awat saklamak boýunça işleriň täze ölçek kadrlaryny işläp düzmek teklip edilýär. Şeýlegem agentligiň maddi enjamlaryň binýadyny puwturandyrmak maksady bilen beýatçylyk etatyna täze teň köý örümçek enjamlaryny hemde awtomobil ýollary bilen ýükleri daşamagyň täze narhnamatny işläp düzmek gözüňde tutulýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, döredilen awtomobil ýollarynyň gurulşygyny durandyrmak baradaky döwlet komitetiniň öňüne durýan wezipeleriň wajypdygyny öňçekdi. Bu komitetiň işi ýurdumyzda awtomobil ýollarynyň gurulşygyna gönükdirilenler. Döwlet başlarymyz gurulşykda narh emele getirmegiň we hasaplaşyk ulgamlarynyň kadrlarynyň milli ulgamyny kämilleşdirmek boýunça geçirilýän şäherleriň wajypdygyny belläp, bu urdaky işleri dowam etmegi taşyrdy. We munyň ýolluk düzümini mundan meýlekde döwre wagtlaşdyrmagy hemde giňeltmäge, dünýä ölçeklerine laýyk gelýän ýollaryň gurulmagyna hemde ýurdumyzyň ulug logistik ulgamynyň kuwatynyň artdyrmagyna ýardam etjekdigini bellädi. Hormat prezidentime de vice-premieri ýüzlenip, Aşgabat şäheriniň häkimliginiň işine gödäwçiligiň gowşudylygyny aýtdy. Paýtagtymyzda jemgyýetçilik awtologlary ýaramady işleýär. Köp ýerlerdäki dürli desgalarda we ýaşaýyş çaýlaryna awatlaýyş işlerini geçirmeli. Teýlärlerde hemde köçelerde uran baglarym köp. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz vice-premieri bir gepdäniň içinde bu ýagdaýy seljerip, munyň sebäplerini anyklamagy hemde işleriň netijeli çözüldüri bilen baglanşykly hasabat bermegi tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Glyzow söz berdi. Vice-premier Dokument Tenagat Ministrliginiň Bäherden tikin fabrikini döwre wagtlaşdyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hasabat berdi. Vice-premier fabrigi döwre wagtlaşdyrmagyň gözüňde tutulýanyny aýtdy. Şu maksat bilen Bäherden dikin fabrigi açyk görünüşli paýdary jemgyýetiniň esaslanýyş hökümine Türkmenistanyň Dokument Tenagat Ministrliginiň 40 göterim hemde Tenagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdaty Gerçek Ýigit Huzury Kärhanasynyň 60 göterim meşwerli paýly gatnaşmagy teklip edilýär. Bu taslamanyň amala aşylmagy, ölümleriň hilini gowrandyrmagy hemde görnüşlerini giňeltmäge, içerki we daşarky bazarlarda ýerlenmegini ýokarlandyrmagy, goşmaça iş ornlaryny döretmäge ýardam eder.
Şoň bilen baglanykda döwlet başçylarynyň garamagyna büýük kärhanany paýdary jemgyýetine gürmek baradaky teklip edilenli. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Milli ykdysadyň ýa-da puýdaklaryna, şol sanyna dokma ulgamyna durnukly üçin üpçünedilýänini beledi. Döwlet başçylarymyz ýurdumyzda iskenagatlaşdyrmak we sanyny ulgama geçirmek, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan hemde daşary ýurtlara berilýän ýönümleriň mukdaryny artdyrmak baradaky wezipeleriň wajypdygyny belläp, öndürilýän haritlaryň ýokary hil derejesine hemde ekologiýa taýdan arasa bolmalygyny aýtdy. Munuň üçin dokma kärhanlary ýöňde barjy ýokary tehnologiýaly enjamlar bilen üpçünedilmeliler diýip döwlet başçylaryny bellädi we bu wagtda vitse-premieri anyk tapşyklar berdi. Hormat prezidentimiz döwlet eýetçiligini durandyrmagyň netijelerini ýokalandyrmak hemde olary paýdary jemgyýetlerine urmak, hususy eýetçiligiň ykdysadyň paýyny artdyrmak we kiçik hemde orta teleketçi göstermek maksady bilen degişli şäherler görmegiň ýeri urdugyny belläp, vitse-premieri gözeň nutlan meýilnamalaryň durmuşa geçirilmegi üçin ähli tagallalary etmegi taşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedova söz berdi. Vice-premieri muzeylere milli hukuk derejesini bermegiň tertibini we şertlerini tatbiklamak hakynaky kararyň taslamasyny döwlet başçylarymyzdan garamagyny hödürledi. Muzeylere milli derejeniň berilmegi ýurdumyzyň we daşary ýurt döwletleriň muzeyleri hemde beýleki ordaş idaralar bilen iki taraplaryň we köp taraplaryň hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmäge, muzey gaznalaryna degişli gymmatlyklaryň hemde muzey toplamalarynyň ýödary alşylmagyna ýardam eder. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Muzeylere milli derejeni bermegiň ähmiýetini bellemek bilen puýdakly idaralaryň çeperçilik bilim işlerini iýişleşdirmek, ýaşlary watançylyk ruhuny terbiýelemekde muzeyleriň eýleýän orny ýokalandyrmak maksadyna medeniýet ulgamynyň kanunçylyk bunyadyny hatda kämilleşdirmegiň derurdugyny belledi. Döwlet başçylarymyz hödürlenen resminama gol çekip, ony sanyl gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde resminamadan gelip çykan wezipeleri ýerine ýetirmek bilen baglanyşykly anyk tapşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýlyýewa söz berdi. Vice-premieri ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine sanyl gomarkaly halkara olimpiadalaryny geçirmek boýunça alınıp bolýan işler barada hasabat berdi. Türkmenistanyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri her ýyl halkara derejesinde geçirilýän ders beýleşiklerine we olimpiadalara gatnaşyp baýrakly orunlara munasip bolýarlar. Hemde watanymyzyň awraýyny hassa belinde götürýärler. Türkmenistana sanly bilim ulgamyny ösdürmegiň konsepsiýasynda kesitlerin wezipeleri durumça geçirmek, ýaş türkmenistanlylaryň dürüjlük hukuklaryny ýüze çykarmak we ösdürmek hemde halkara hyzmatdaşlygyny hassa iýişleşdirmek maksady bilen şu ýylyň 17-nji maýynda Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutunyň guramagyny ingliz dili dersi boýunça 1-nji halkara internet olimpiadasyny 20-nji maýda bolsa Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutunyň guramagyny materiallaryň garşylygy dersi boýunça açyk internet olimpiadasyny geçirmek meýilleşdirilýär. Büýük halkara internet olimpiadalaryny guramaçykly geçirmek maksady bilen degişli işler dowam edýär. Biçarelere daşary döwletleriň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri matnaşar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Halkara derejeli bilim beýleşiklerini ýygyderli geçirmegiň möhümdigini, munyň ýurdumyzyň zekinli ýaşlaryny ýüze çykarmak bilen birlikde ýer ýüzüniň ýokary okuw mekdepleri bilen güni gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna da ýardam etjekdigini bellädi. Döwlet başçylarymyz hödürlenen teklipleri makullap, vice-premieri büýük halkara internet olimpiadalarynyň ýokary guramaçyk derejesini üpçületmegi taşyrdy. Hormat prezidentimiz Tumus passanyň ýetip gelýäni bilen baglanyşykly arasaçylyk kadrlaryna dolu laýyklykda awada milli syýagatçylyk dolagyny din jarşy guramak üçin mümkinçilikleri öwrenmegi hemde geçirilen işler barada hökümetiň indiki mejlisinde hasabat bermegi taşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Mehmedova söz berdi. Vice-premier UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporynyň iş hakyna hasabat berdi. Meýlim bolýaly bu milli topor Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alim we medeniýet barada guramasy bilen ulgamlaryň esasy hyzmatdaşlyk etmek maksadyna 1997-nji ýylda döredildi. 2020-nji ýylda onuň düzgünnamasynyn erejelerini görüşi kabul edildi hemde düzümi täzelendi. Hormat prezidentimiziň tapşyrmagy boýunça 20-nji aprelde milli toporyň nowatdaky mejlisi geçirilip, onuň dowamyna işleriň möhüm meseleleri we UNESCO bilen hyzmatdaşyň käbir ugurlary ara-alyp maslahatlaşyldy. Milli toporyň işini kämilleşdirmek hemde UNESCO bilen gatnaşyklary hassa iýişleşdirmek babatda mejlisiň netijeleri boýunça bir näçe teklipler taýýarlandy. Şonuň bilen baglykda türkmen halkynyň baý medeni mirasynyň dünýäde giňden wagt edilmegine uly ähmiýet berilýär. Bu ýurda ýerine ýetirilýän işleri güýçlendirmek üçin milli toporyň aýratyn internet saýtyny döretmek teklip edilýär.
bir internet sayt arkaly UNESCO bilen alınıp barýan hyzmatdaşlygyň çäklerini, ýetiren tepkitleri we geljek barada maglumatlary hemişelik esasda beýan etmek gözeňde tutulýar. Milli toparyň guramaslygy işinde onuň sekretariatyna mühim orun berilýär. Degişi döwlet idaralary bilen onuň bilelikdäki işini hassa düzgünleşdirmek maksadyna degişi düzgünnamanyň taslamasy taýýarlandy we tasdiklamak üçin teklip edilýär. Halkara tejribesine hemde UNESCO-nyň baş maslahat tarapyndan kabul edilen ýürüte kararnamanyň taraplarına laýyklykda milli toparyň milli nişanynyň taslamasy taýýarlandy we tasdiklamak üçin teklip edilýär. İki tarap bilen gatnaşyklarda onuň hukuk bunyadyny berkitmek baradaky mesele mühim orun berilýär. Şonuň bilen baglanykda Türkmenistanyň UNESCO-nyň konwensiýalaryna, şol sanyna medeni gymmatlyklary bir kanun getirmegi, äkitmegi we eýçilik hukugyny bermegi, duýdurmaklygy we gadagan etmekligi önüktirilen şäherler hakyndaky konwensiýasyna goşulmagy aýratyn ähmiýetlidir. Bir işi dowam etmek maksady bilen 1997-nji ýylda Lisabon şäherine kabul edilen UNESCO-nyň Ýewropa dewletlerine ýokary bilim boýunça hüner derejelerini ykrar etmek hakynda konwensiýasyna ýurdumyzyň goşulmagy meselesini öwrenmek teklip edilýär. Bir resmi nama häzirki wagtda 54 sany döwlet gatnaşy bolup durýar. Şeýlegem türkmen halkynyň baý medeni we ruhy gymmatlyklaryny UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girmek boýunça ýerli şäherler görülýär. Bu wagtda gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherini bu guramanyň şäherleriň dürejik toruna girmek bilen bagly işler alınıp barýar. Şoň bilen baglykda degişi ködürnamany taýýarlamak maksady bilen ordaş döwlet düzümleriniň wekillerinden ibaret bolan toparyň döredilmegi hemde bu toparyň ilkinji mejlisiniň şu ýylyň 30 apreline geçirilmegi teklip edilýär. Şeýlekem ýurdumyzyň Günnogor tebitine ýerleşýän Köýtürnag ekobolgomny UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girmek üçin köp taraply hüdürnamany taýýarlamak boýunça işler dowam edýär. Şoň bilen baglykda Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň UNESCO-nyň işleri boýunça milli toparlarynyň arasynda ýerlikderli maslahatlaşmalary geçirmek maksady laýyk taraplanýar. Bu maslahatlaşmalary şu ýylyň maý aýyna ýola goýmak we dowamly alyp barmak teklip edilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy bilen strategiýa ýetigi bolan netijeli hyzmatdaşlygynyň ileri sürýän ugurlarynyň biriniň Ansanperwer ulgamy bolup durýanyny, bu wagtda UNESCO bilen gatnaşyklara aýratyn ähmiýet berilýäni beledi. Soňky ýyllarda diýip bolan bir hyzmatdaşlyk hil taýdan täze derejä çykdy. Şonuň netijesinde bilim, alim we medeniýet, ekologiýa we daşky çoğu goramak ugurlar boýunça köp ýyllyk gatnaşyklar kemale geldi diýip döwlet başçylarymyz beledi. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyn ýürütülüşdirilen bir iri idaresi bilen hyzmatdaşlyk meselelerine işin gorny elýär. Munyň şeýledigine üstünlikli durmuşa geçirilen hemde amala aşyrýan bilelikdäki taslamalar şeýlegem ýurdumyzyň Milletler Birleşigi tarapyndan giň gollawy bolan oňyn halkara başlangyçlary şaýatlyk edýär. Hormat prezidentimiz hüdürünün teklipleri makullap, UNESCO bilen köp taraply hyzmatdaşlygy hassa pulturandyrmak, halkymyzyň baý medeni mirasyny dünýäde giňden wagt etmek ornuna ýerlikderli şäherler görmek, halkymyzyň öýe bolşy gymmatlyklaryny UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girmek boýunça işleri dowam etmegiň zerurdygyny beledi. Şoň bilen baglykda döwlet başçylarymyz vice-premieri UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň öňüne goýulan wezifeleriň üstünlikli çözülmegine degişli anyk tawşyklar berdi. Sonra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýew söz berdi. Çakyýew berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne amala aşyrylan durmuş ykdysady özgörtmeleriň çäklerini ulug kommunikasiýa puwdugynyň gadyraşdyrjy hukuk bunyadyny döwrüň tarapyna laýyk getirmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berip, hormat prezidentimiň garamagyna degişi kararyň taslamasyny ödürledi. Ulug ekspedisiýa işiniň ygtyýarlandyrylmagy, awtomobil, howa hemde deňiz ulaglaryna ýükler daşyma guramak boýunça işi ýerine getirilenine döwletiň fizik we ýuridik şahslaryň hukuklaryny hemde kanuny bäkbetlerini goramak maksadyndan ugralýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Ulug toplumyny ygtyýarlandyrmak işini kämilleşdirmegiň möhümdigini bellemek bilen ulug ekspedisiýa işini ygtyýarlandyrmak hakyndaky düzgünnamany tasdiklamak baradaky karara gol çekdi. Hemde resmi namany Sanly Omarkaly agentligiň ýol başçylygy berdi we onuň düzgünlerini ýerine ýetirmek boýunça bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori hasabatyny dowam edip, aragatnyşyk liniýalaryny goramagyň kadrlaryny taýýarlamak boýunça alınıp barýan işler barada aýtdy. Aragatnyşyk hakynda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda aragatnyşyk liniýalaryny goramagyň kadrlarynyň taslamasy döwrüň taraplaryna laýyk getirilip, gaýtadan işlenip taýýarlandy. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, telekommunikasiýa hyzmatlaryny ýokary derejede ýerine ýetirmek üçin dürli maksatly binalary we desgalara aragatnyşyk ulgamlaryny çekmegiň gözeňde tutulanyny aýtdy.
kommunikasiya tehnologiýalarynyň diýipgünli ösmegi netijesinde bugün şeýle ulgamlaryň ýözara sazyşly işlemegini üstüretmek üçin olary peýdalanmagyň düzgün tertibine gözükçilik berýärdir. Hormat prezidentimiz ilatyň durmuş derejesiniň ýylny ýokalandyrmaga ýardam bermäge gönüktirilen aragatlyk ulgamlaryny goramagy, dolandyrmak meselelerini çözmegiň ähmiýetini belläp, hödülünün teklipleri makullady. Hemde bu gurda işleri dowam etmegi tapşyrdy. Sanly ulgam arkaly geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary we ministrler kabinetiniň mejlisinde bir näçe meselelere seretdik. Bu doklary sürmäne gönüktirilen käbir resmi namalar kabul etdik. Şunuň bilen ministrler kabinetiniň sanly ulgam arkaly mejlisini geçirip oturýar. Men sizin ähliňizde bir can saglygyny, maşgala we dançylygyny, bir karar watanymyzyň gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýär. Sag bolun. Indi bolsa hormat prezidentimiň gol çeken resmi namaları bilen tanış edýäs. Orada bayramını bellemek hakkında Türkmenistan'ın prezidentinin permani. Berkarar devletin täze eýamynyň galkynç döwrüni, mehriban halkymyzyň bütünligini, agdyberligini we jewsligini hasan berkitmek. Köp asyrlyk däpti suwlarymyzy aýygly çemileşmek. Ruhy baýlyklarymyzy gorap saklamak maksady bilen şeýlede Türkmenistanyň Zähmet kodeksiniň 81-nji maddasyna laýyklykda karar edýän. 1. Türkmen halkynyň milli bayramy bolan Orada bayramını 2022-nji ýylyň 2-nji maýyna bellemeli. 2. Şu permanyň ýerine ýetirilmegini eýçiliginiň görnüşine garamazdan ähli edarlar, kärhanlar we guramalar üpçün etmeli. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow Jenaýatçylykla ýol bilen alynan girdejileriň kanunlaşdyrylmagyny, terrorçylygyň maliýeleşdirilmegini we köpçülikden garaş ýaragynyň ýaýradylmagynyň maliýeleşdirilmegine garşy hareket etmek hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň gelip çykýan güdepler üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Maliýe we Ykdysadyýat ministrliginiň ýanynaky maliýe gödäwçiligi gullugy hakyndaky düzgün nama tasdiklandy. Berkarar devletin täze eýamynyň galkynç döwründe ýurdumyzyň owa hujulyk pudugyny amala aşyrlaýan özgertmeleri dowam etdirmek, öňürilýän owa hujulyk önümleriniň möçberlerini hasam artdyrmak hemde şalynyň ýokary hasylyny öňürmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti Türkmenistany 2022-nji ýylda şaly öňürmek hakyndaky karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda owa hujulyk we daşgurşow goramak ministrligine, Daşowut we Lewa pulatlarynyň häkimliklerine, Daşowut welaýatynyň Saparmyra Türkmenmaş etrafynda hemde Lewa pulatynyň Darganaty, Dänew, Çärjew, Farab, Sayet, Halaç, Hojammat, Kerki, döwletli we köýtüni atraplaryna, önümçilik we ekin dolanşygyny agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda ilim esasda ýola goýmak bilen şalynyň ýokary hasylynyň öňürilmegini üpçün etmek tapşyryldy. Berkarar devletin täze eýamynyň galkynçy döwrüni garaşdy. Hemişelik bir tarap Türkmenistanyň muzey işini hasam kämilleşdirmek, muzeylerin işiniň ösürilmegini gollamak maksady bilen şeýlede medeniýet hakyndaky we muzeyler we muzey iş hakyndaky Türkmenistanyň kanunlaryna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda muzeylere milli hukuk derejesini bermegiň tertibi we şertler tasdiklandy. İşin ayrı-ayrı görünüşlerini ıhtiyarlandırmak hakyndaky Türkmenistanyň kanunyny we Türkmenistany ıhtiyarlandırmak işini goramagy kämilleşdirmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 29-njy maýyna çykaran 1771-nji kararyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda ulo ekspedisiýa işini ıhtiyarlandırmak hakyndaky düzgün nama tasdiklandy. Ministrler kabinetiniň ýanynaky ulo we kommunikasiýalar agentligini Adalet ministri bilen birlikde karardan gelip çykan üýtgetmeler we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girmek bardak teklipleri Miray möhletde taýýarlamak hemde Türkmenistanyň ministrler kabinetine bermek tapşyryldy. Şuň paýtagtymyzda döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde gahrman arkadamyz Gurban Berdimuhammedowyň täze ýazany we çapdan çykan Ömrümiň manysy atly kitabynyň tanışdyryş dabrasy geçirildi.
Davra Milli Geňeşiň ýolbaşlary, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornamatarlary, har hukuk goragy darlaryň, ýurdumyzyň ministrlikleriniň we puwduklyň dolundyryş idaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşlary, ýokary okuw mekdepleriniň rektorlary, professor muallimleri, talipler hemde köpçülikliň habar berişdiricileriniň wekilleri gatnaşdylar. Tanıştırış dabarası başlanmazdan ozal oňatnyjylar mukamlar köşküniň eýwany ýaglandyrylan sergiýini sinlediler. Onda gahrman arkadamyzyň halkymyza kädire çelip peşkeş beren ajaýyp kitaplar aýratyn orun tutýa. Şeride sergide görkezilýän gymmatlyklaryň hataryny halkymyzyň baý medeni mirasyny değişdi vergärleriň wekil ustatligyndan dördülen şaýsepler, wenanlaryň ihlasyndan dören nepis ilişler, halk saz gurallary we beýlekler bar. Esasy wakanyň gahrman arkadamyzyň ömürmiň manysy atly täze kitabynyň tanıştırış dabrasynyň başlanşam ören täfir boldy. Ol ýurdumyzyň baş drama teatrynyň artistleriniň gatnaşmagyny täze kitapda beýan edilen wakalaryň biri esasyna taýýarlanan edebi kompozisiýa bilen maşany. Onuň dowamy bilen utguşlukda ýerine ýetirilen ajaýyp aýdym dabara gatnaşyjylar tarapyndan joşgully kabul edildi. Soňra kitabyň tanıştyrışı münasibetli çykyşlary orun berildi. Şonda ilki bilen gahrman arkadamyzyň ömürmiň manfaatly täze kitabyny ýazyp guturup, halkymyza nowatdaky eserini sowgat edeni üçin tüýsürekden hoşalyk bildirip, milli liderimiziň janynyň hemişe sag, ömrüniň uzak, galamynyň mundan beýlegim ýeti, eserleriniň howrunyň hasam köp bolmagy ardy bodildi. Çykyş edenler milli liderimiziň bir aýlyk din jalşynyny tamamlan, ömrümiň manfaatly ajaýyp filosofik edebi eseriniň halkymyzyň müňýüllüklaryň dowamyny nesilli geçip gelýän milli ruh ahlak gymmatlyklarynyň we pekimleriniň özgürçli jemlenmesi bolandygyny bellädiler. Gahrman arkadam bu kitabyny ajaýyp eserini öz ýüregine atýar. Türkmeniň kalbyna atýar. Okutusy bilen gönümel oturup gurrunlaşýar. Pikir alýar. Kalbynyň joşuny jomartlyk bilen oňa ýetirýär. Bu kitap insan durmuşynyň ensiklopediýasydyr. Ähli sorawlaryňa jogap gaýtar bilýär. Hem teni durmuşa da iýse de urukdyryp bilýär. Mehr, muhabbet gözüňde. Ürewşenli nur ýüzüňde. Merdana dur öňüňde. Arkadagly serdarymyz. İğne sağa salandır. Beyinden boyalandır. Doğulan günü koyalandır. Arkadağlı serdarımız. Bile var yan yağıt peldir. Sağlığına dile kendir. Peder berkinne bekendir. Arkadağlı serdarımız. Bellidir bolcak oğlan. Bellidir mertten doğulan. Bizdir bağta soğulan. Arkadağlı serdar yer. Gahrman arkadağımızı täze dürüden eseri ömrüň manysy atly ajaýyp kitab bilen gyzgyn utlaýar. Gahrman arkadağımyzyň şu ajaýyp kitabyna adamyň agdalýanyňam maňa täze ömür berýär. Maňa berilen ýaş Allah'dandır. Ýöne gudraty ýardam berenem gahrman arkadağymyzdyr. Suuduny şu kitabyň sahypalaryndan okarsyňyz diýip umyt edýän. Aýlanaýyn maňa peýlen gülüňden. Suw içeýin ünse goýan günüňden. Ýaşady dem nur gitmesin yüzüňden. Ýaşadanyň üçin sag bol arkada. Ejide nazar salanyň bardyr. Meni ýada salan galamyň bardyr. Şahiriň islegi ünse didardyr. Ýaşadanyň üçin sag bol arkada. Sag bol, dağ bol, bağ bol, çağ bol. Yürek ýaly, ýa bol, mehrwan. Ýylyňa önüňe
Erir vatanına, arkadağı serdarına, penasın, senasın. Mehriban arkadağım, ömrün uzak, belentlasın, aman olsun. Arkadağımın, ömrümün mani isteyen kitabın içinden geçendi, onun kalbinin halk bilen birligi, öz halkını başına täc etýänligi, öz kalbini, özünün joşgunny, özünün dünýäsini halky bilen paýlaşyp bilýän insan başaryp biler. Şu kitaba dünýäň ýüzüne ýol saljak arkadagly şa ýollyp aýtýan. Sebäbi şu kitaby okap şunun mani alıp bilen adam ol durmuşda hiç çaçan ýalňyşmaz. Hatimi ya dünyaya boşlana bağıtimi arkadağım kitap yazdı açıva okana katini arkadağım kitap yazdı açıva okana katini akgöwünlen hana fiya altına tacına deneti akgöwünlen hana fiya altına tacına deneti arkadağım kitap yazdı açıva ömrünün manasın. Ömürmüň manfaatly bu kitabam her bir türkmen üçin möhüm gollanma bolar. Sebäbi arkadamyz bu kitapda türkmeniň beýikligi bardy, beýik gadananlary bardy, şuwuny we geljegi bardy gurrun edýär. Mehriban arkadamyz Gurbanguli Berdimuhammedow pederlerimiziň gadymyetden gelýän asylly ruh gymmatlyklaryna sarpa goýmak bilen biziň gullarymyza şeýle ýetip gelen çeşmeler we maglumatlar jikmejik öwrenip, olar täze eserini jemläpdir we ulgamlaşdyrypdyr. Bu eser ýazylyp başlanan pursatyndan dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan uly gyzyklanma döretdi. Sebäbi türkmen halkynyň milli hiýasetini we dünýä garaýşyny beýany tapýan ýokary insanperwer we umumy adamzat ýolgulary dünýäniň köp halklaryny ruh gollaw tapýar. Halkyň arkadaky zamanasy şygary bilen geçen ýylda neşir edilen bu eser garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň ýeten beren sepkitleri, döwletimiziň taryhyndaky ähmiýetli wakalary, hemde ömrüni watanymyza we mehriban halkymyza gulluk etmäge bagşydan milli liderimiziň durmuş ýolunyň esasy tapgylary barada maglumatlar öýdüne jemleýär. Çıkış edenler birer barda aýtmak bilen gahrman arkadamyzyň zehininden dören bu kitapda esasy ahlak kadalarının we ýolgularynyň beýan edilýänligini üns çekip, olaryň häzirki döwürde möhüm bolmagy pederlerimiziň diýipleriniň we ahlak kadalarynyň dowam bolýanlygynyň suwtnamasy bolup durýanlygyny tadylar. Türkmençilikde bir 7 san mukaddes zat bar. Ulam esasen şu mukaddes zatları Türkmen halkı elmidama maňlaýyna degirýär. Täze doğan aýy, täze doğan günü, täze dünýä inen çağany, ilkinji alan aýlygyň, halal gazanjyň ulam. Tamdyrdan çykan ýakgyň tegelek çörek. Toýdy berilen toýpay maňlaýyna degirýär. Hormatly arkadamynyň täze ýazyp bize soňut beren kitabyna maňlaýmada degirmek mukaddeslikleriň biridir. Bu kitaba kitap etmek üçin bir neçe zähmetdiň, neçe gijeler ýatman şu kitabyň üstüne işleýär. Bu kitap duruşy bilen hazina, baýlyk, onda da gymmatly baýlyk. Şu kitapda hormatly arkadaşlar Türkmeniň aňyrdan gelýän destduruny, ýol ýörelgelerini şu kitapda birin aýdýar. Hormatly arkadaşlaryň şular ýaly ajaýyp kitaplarynyň hüwri köp bolsun, galamam mundanam ýitip bolsun, jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Kitabın girişini after gahrman arkadamyz hormatly İlyas Şulsi Gurbanguli Berdimuhammedow. Diňe bir geçilen ýol we edilen işler bardy oýlanmak bilen şäklenmän. Eýsem durmuşyňda mundan beýlägem näkili maksatlar goýmaly bardy pikirlenmegiň her bir adamyň borjy dugyny aýratyny taýýar. Çıkış edenler milli liderimiziň nowatdaky filosofik eserini durmuşda toplan bilimini we baý tejribesini seljerip umumlaşdyrmak bilen ruhy kämillik, yaradylışyň kanuny her bir adamy belinde götürýän oňotkylyk häsiýet
we ýaşy niyet bardak meselelere aýratyn orun berendigini nykdylar. Kitap ýaşaýyş medeniyeti, ynanç hakyna söz, müňýüllüklaryň jümmüşiniň gaýdýan ýol ýörelgi, gadymiyete nazar, mukaddes Mekke Medine ziyaret, milletin ruhu ahlak mektebi adlı bölümlerden baratlar. Eserde halk dörüjülüginiň geçmişin görnükli şahsiýetleriniň we filosoflarynyň pähimli sözleriniň ulanmagy, hemde edebiyat aýdyny ussatlyk bilen beýan edilmegi, ýüzýyllyklaryň dowamyna dünýäniň halklar bilen dostluk köprüsini gurup gelýän türkmen halkynyň baý ruhu dünýäsyny düşünmäge gollanma bolup hyzmat etjek bu kitabyň gymmatlygyny we ähmiýetini hasam artdyrýar. Ömürmüň manysy diýen kitap tutuş dünýäde giň okuwçylar köpçüligine niýetlenendir. Bu efterde okuwçylar türkmen halkynyň geçmişi, ahlak gymmatlyklary, türkmenlerde ilimiň, bilimiň we medeniýetiň döreýişi hemde ýaýraýşy, Oğuzhan döwründen miras galan parahatçylyk, söýjülik we dörejlik gölüleri bardy, gyzykly maglumatlar bilen tanyşyp bilerler. Şerde eserde Abu Said Abul Hayr, Hoca Ahmet Yasawi, Necmeddin Kubra, Bahaveddin Naqşbendiyali sufizmiň görnükli wekilleriniň, ulamalaryň hemde siýasatçylaryň durmuşyna gözaýlap bolýar. Kitabın gadimiyete nazaratlı in ulu bölümüm şu moğduma başlananlar. Mehriban arkadaşımız bu kitapta dünýäwi döwletimizde milli ýol ýolgularymyzy gaýtadan dikildiýänligimiz, berki diýänligimiz, aýuly saklaýanlygymyz, ruh gymmatlyklarynyň sarpasynyň belentigi barda garaýşlary beýan edýär. Türkmenistanyň häzirki we geljek nesilleriniň bagtyar durmuşynyň binýadyny goýan milli liderimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň hemişe nagtaýşy ýaly, geljegi diňe geçmişi daýanyp gurmalylar. Many mazmuny boýunça ören gymmatly bu eserde Gahrman arkadaşymyzyň başlangyjy bilen umumy adamzat medeniýetiniň ösüşine sallamly goşun şöhratly pederlerimiziň bide peşkeş goýan mirasyny öwrenmek, wagt etmek we ýygnamak boýunça alınıp barlayan ilmi edebi işlerem öz beýany tapýar diýip çykyş edenler aýtdylar. Şu mukaddes orada aýyny hormatly arkadaşymyz bize ýene-de bir jewher paýgazyndan dören ajaýyp kitabyny, ýagny ömrümiň manysy diýen kitabyny sowgat etdi. Gadyrly adamlar, ilki bilen siziň hemmäňizi şu ajaýyp kitap bilen tüýsürekden gutlaýan goý hormatly arkadaşymyzyň mundan beýlägem şeýle kitaplarynyň höwri köp bolsun. Hormatly prezidentimiziň bu ajaýyp kitabyna da türkmen halkynyň aňyrdan gelýän, gadymiyetden gelýän asylly ýörelgeleri, urp adatlary, şonuň bilen birlikde durmuş felsefeleri beýan edilýär we şonuň bilen birlikde biziň häzirki döwürde garaşsyz hemişelik bir tarap döwletimizde gazalýan üstünlükler, türkmen halkynyň dostawluk gatnaşyklary, parahat söýjülikli siýasaty, şuwunkuny we öňde tutýan wezipeleri beýan edilýär. Ýaşaýyşyň medeniýeti diýen bölümini ilkinji nowatda türkmen toprağının ekrançılığın mekanydygyny, ekrançylyk medeniýetiniň ýüze çykan topragy diýip başlaýar. Bu arada Jeytun medeniýetini ýatlaýar. Onuň öňünde dünýä belli medeniýet, onu türkmen alymlary, dünýäniň alymlary tugut etdiler diýip aýdýar. Şunuň öňünde bolsa görkezýär, ýa-ni türkmen halkynyň dünýäniň ösüşine goşandygyny, muňa sivilizasiýa diýilýär diýip belliýär. Hormatly arkadaşymyzyň ähli pudoklary ilmi esaslarda östürmäge döredip beren mümkinçilikleriniň esasyna, berk tutulan binýatlaryň esasyna, ýurdumyzy ösüşlerden ösüşlere alyp barýan arkadaşly prezidentimiziň mundan beýlek alyp gitjek işleri elmidama rowaj alsyn, arkadaşly prezidentimiziň, arkadaşly serdarymyzyň jany sag ömrü uzak bolsun, sag bolun. Bu kitap Türkmeniň uly bir dünýäsyny açýar. Türkmeniň dünýäsyny aň getirmek, dogry düşünmek üçin her bir adamy peýdaly boljak parasatly oý pikirler jemleýän gymmatly ilmi çeşme bolup hyzmat eder. Şunda mukaddes toprağymyza gulluk edip, şu topragy beýgelden, goran, şuwunky döwre ýetiren ata-babalarymyzyň ýolunda dowam etmek baş maksat edilip goýulýar. Şunda geljeň binýadyny berk tutmakda bu ýolgularyň wajyplygy bellenip geçilýär. Arkadaşymyzyň her bir kitaby bizi düýpli oýlanmalar iterýär, pikirleri orta atýar we täzeçi pikirlenmeleri çagyrýar. Türkmen halkynyň dünýä nusgoluk asylly ýolgulary bilen bir hatarda garaşsyz bir tarap ýurdumyzyň käbirki döwürde gadanýan ösüşleri, ýetin derejesi, hemde ömrüniň manly mendilleri, durmuş ýol bardaky maglumatlar beýan edilen bu gymmatly kitapdaky parasatly sözleri kalbyňa, ruhyňa siňýär.
Gahrman arkadaşımız öz parasadyny halkymyzyň müňlerce ýyllyk tejribesi, dörüjülükli durmuşy, huýkiyaseti, edim gylymy, diýip disury, ylmy, ýol ýörülgesi, ynanjy esasyny ýüze çykarýar. Ine şu gymmatlyklar biziň her birimiziň ganymyzda bar. Mehriban arkadaşımız ol gymmatlyklar gowzgap, oýurup, dowly derejede herekete getirip, ýene bir gezek öz halkynyň öňündäki şu beýik hyzmaty ýerine ýetirýär. Gahrman arkadaşymyzyň ömrümiň manysatly täze kitabynyň çykmagy, elimize gowuşmagy her birimiz üçin köňül bayramadyr. Şeýle şanly waka bilen hemmäňizi tüýsürekden gutlaýas. Dünýäde iň gymmatly zat näme? Ol tejribedir. Tejribe ömür berilip gazanylýan baýlyk. Gahrman arkadaşymyz inni 40 ýyl bäri ýolbaşy wezifelerde işläp, 25 ýyl döwlet siýasaty bilen meşgullanyp gelýän adam. 15 ýyllap ýurda başçylyk eden şahsiýet, dünýäde ikrar edilen lider, il ýaşulsy, halk halifasy Gahrman arkadaşymyz öz ýoluny döredip, geljege ýol açan lider. Ine şeýle şahsiýetiň ömrümiň manysy diýip kesgitleýän gymmatlyklar biziň her birimiz üçin täsirli. Gahrman arkadaşymyz geljege anam berkedýän täze eserinde adam ykballary, durmuş mendilleri, manyly ömrüň pursatlary hakynda söhbet edýär. Pursatlaram diňe başdan geçirilmeýär, olar ýürekden geçirilýär. Ýürekden geçirilýän pursatlara da hiç gaçan könülmeýär. Mehriban arkadaşymyz kitapda şol saglyk goraýyş we derman senaty ministri bolup işleýän döwründe ýurdumyzyň ilkinji prezidentiniň nowatdaky lukmançylyk barlygyndan geçirilýän gününiň Şahir Gödel Şagulyň 60 ýaşynyň dolýan gününe gawat gelenligini ýatlaýar. Barlagyň hasardylarynyň amgar ýeşaladan arasynda da bu barada döwlet başçylygyna doýduranlygy, şeýle de şuna näme sowgat bermeli diýilen sowalyň üstüne durulanyny 41 sany bägüllen bolan çemen sowgat etilse, has ýerlikli bolar diýip jogap berenligini ýatlaýar. Şeýdibem halipa uly çemen goşurlýar. Eýsem men şonda näme üçin bägül, onda da 41 sany bägül bermegi makul bildim diýip Gahrman arkadaşymyz kitapda şo pursatda ser salýata. Birinciden ýaş toýgutlanylýan zenan maşgala. Ikinciden güllüň içinden bägül saýlaşymyň sebäbi bägül güllüň sultany hasaplanýar. Üçüncüden bägül onda da 41 bägül bu juwanlygyň tertämi, hyjudan doly ýaşlygyň alamaty hasapladym. 41lik san älem geňişligini, möwüşlüligi, joşguny aňlatýar diýip arkadaşymyz belli. Hut şeýle pursadyň 20 ýyldan soň ýene gaýtalananyny täsir o hemmämizem şaýat bolduk. Mehriban arkadaşymyz halipamyzyň 80 ýaşy bilen gutlap ýene de 41 sany terbägüllen çemen ýollady. Şo pursadan ýatlamak bilen şeýle belliýär. Geň alaýmaly. Ondan märi 20 ýyl geçip Şahir asla garramanlar. Gaýtam oň sesi barha hyjuly, juwanlygyň joşguny bilen çykýar. Megerem şol öňkü ugradylan terbägüller bilen oň täze ömrü başlanan bolsa gerek diýip Gahrman arkadaşymyz goý 100 ýaşanyna da Şahira şeýle çemen bermek bize müýesser etsinip öz arzuwlaryny beýan edýär. Şol setirler hakynda okap iňen tolonurjy duýgulara berilýände toprakda biten güller solsa da köňülle biten gülleň hemişelikdigine ýene bir gezek göz ýetirýän. Diňe iňen insa zatlara, goraýmaga ýöne köý görünýän zatlara ahlat edip şoňa ünüs berip bilýän adam beýiklige ýetip bilýän hakykatyň ýene bir durmuşdaky tasdiklanmasy da göz ýetirýän. Şeýle gymmatly kitap hemişede taryhyň her bir pursatyny da möhümdir. Ýöne şu kitap häzir has wajypdy. Ýaşlar siýasatynyň döwlet dolanýarşy derejesine göterilen täze nesle iýlik baly ýurt keşigi bilen bagly uçursuz uly jogapkärçiligiň inandylan döwrüne has möhümdi. Pederlenmez adamyň adyny üstad ebedi eýler diýipdirler. Gallaran binasy, ýalan kitaby ýetişdiren kemally perdendi. Öz ömrüňde, öz orunda döwlet tapyp kämillige gol bermek elbetde uly mertebedir. Ýöne şol döwletdilligi öz neslini dowam etdirmek, başarmak bu eýem aýratyn söhbet, aýratyn beýiklik. Ine şol belentligiň nusgasyny Gahrman arkadaşymyz görkezi, uly seliň mukaddes anamyny gazanan hormatly prezidentimiz, arkadaşly serdarymyz öz pederleriniň ýoluny münasip dowam etdirýär, goý bu ýol dowam bolsun. Arkadaşly serdarymyzyň başçylygyna türkmen topragyna hemişe awadançylyk, parahatçylyk, bagtyar durmuş höküm sürsin. Goý Gahrman arkadaşymyzyň
şeýle kitaplarynyň howry köp bolsun. Her günü bereket dänesi deyin. Ulus ýylyň rowşan geljegine eken arkadagym ömrüň ulu hasyly şu döwletli döwran şu günler eken ýol allyk biz ýoda birleşip il bolluk biz dereceli döwletli siziň penaňyzda ýaşalan ýyllar bize bagtyň nämedigini öwretdi. Saba haka udan eller hakyna alkışly senaly diller hakyna başyňyzdyk uzak bolsun ömrüňiz sizi söýen ýerler hakyna. Sizin hemmäňizi hormatly arkadaşlarymyň ömrümiň manysy adly kitabynyň çap edilmegi hem halka goşulmagy bilen tüýsürekden gutlayan bu biziň her birimiz üçin bahasyny yetip bolmajak sowgatdyr. Arkasynda türkmen halky duran, arkasynda arkadagymyz duran, arkadagy serdarymyzyň her bir eden işiniň şogly, işiniň ähli wagtda ýokary derejede hem ýeňişli boljakdygyny inanýarys. Şu kitaby okanyňda ömrümiň manysy diýileni, şu ömrüň nähili belent, nähili çoň, nähili diň, nähili belentligini göz ýetirmek mümkin bolup durýar. Dokap ömrüň baklykdan halasyn döretdiňiz, ömrüňiziň manysyn göterip pederleň şöhratyn şanyn, oradyňyz halkyň namysyn aryn, uzak bolsun, arkadagym ömrüňiz bak bolsun, bu bagtyar döwrümiz sag bolun. Milli Liderimiz kitabynyň jemleýiji sözünü okuwçylar bilen paýlaşmak isleýän köp sany parasatly ünlüleriniň we taglimatlarynyň ömrümiň manysynyň dowamy tatly täze kitabyny beýan etjekdigini belleýär. Munyň öňünde bizi ýene-de täze gymmatlyň peýda boljakdygyny ul umyt döredýär diýilip çykyşlardan ykdaldy. Gahrman arkadamyzyň jowhar galamyndan çykan hemde ýakynyna türkmen döwlet neşriýat gullugy tarapyndan ýokary çapkany usulyna çap edilen Nowotdak görnükli taryhy filosofik eseri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni, halkymyz üçin belent maksatlary ýetmek ýoluny ruhy dayanç we şamşyra bolup hyzmat eder. Çykyşlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýurdumyzyň ösüşi, halkymyzyň bagtyarly uğruny belent maksatlary öňüne goýup, döwlet başyna geçen wäri halkyň bagtyarlygy, ýurdun gülläp ösmegi, halkara awraýy uğruny döwletli işleri amala aşyryp, geljek 30 ýyly niýetlenen maksatnamany durmuşa geçirme uğruny düýpli işlere başlanýyny da aýratyn üns şekilli. Bu kitap ýurdumyzyň ösüşiniň täze tapgyryny, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni, arkadaly serdarymyzyň başçylygyny geljek 30 ýyl üçin kesgitlenen belent maksatlara ýetmekde halkymyza ruh golluk berer. Hormatly prezidentimiň pensiýanme güni Ahal welaýatynyň täze döwrewap idara ediş merkeziniň guruluş işleri bilen tanışmagy halkymyzyň bagtyar geljeginde bolan ýaşy umyt ardawlaryny täze joşkun berdi. Munyň şeýledigini Ahal welaýatyna geçirilen hoşballyk maslahatym Aýdyň şaýatlygy diýär. Ene şäherine medeniýet öýüne Ahal welaýaty häkimleriniň welaýatyň medeniýeti we baş bilim müdirlikleriniň hemde jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryna hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda çykyş edenler ösen ykdysady kuwaty bilen şan şöhraty dünýä dolan watanymyzyň goýunyny ägirt uly taslamaryň ýurdumyzyň Ahal welaýatynyň täze döwrewap idara ediş merkeziniň guruluşyna alynyp barylýan işler barada goýunçly hem buýsançly gurrun etdiler. Gahrman arkadamyzyň başlangyjy bilen başlanan ägirt uly şäher döwrüň ösen ruhuny, akylly şäher konsepsiýasyna laýyk gelmek bilen daha özelligine sazlaşyp, owadan şäherleň birine uruljakdygy baradaky ýürek şadlygyna ýorulan gurrunlar maslahatda edilen çykyşlaryň içinden erşarga bolup geçdi. Sebäpde iň iri we ägirt uly ähmiýeti bolan bu taslamany iki tapgyrda durmuşa geçirmek meýilleşdirildi. Şäher düzümi durmuş we beýleki maksatly desgalyň toplumyny özüne jemleýär. Täze vilayet merkezinde sanly ulgamy hemde öňdebarjy maglumat kommunikasiýa tehnologiýasy ornaşdyrylýar. Bu ýerde guruluşy işleriniň hususy kärhanalar, senagatçylar we telekaçylar birleşmesiniň agzalary tarapyndan ýerine ýetirilýändigini goýunç bilen bellemek gerek. Hormatly prezidentimiz ol ýerde geçirilen meclisiň dowamyna Milli Geňeşiň meclisiniň başlygy Mämmedowa ýüzlenip, täze şähere münasip at takmak baradaky pikirini aýdyp, bu meseleni tutuş halkymyz bilen aral maslahatlaşmagyň maksady laýyk boljakdygyny bellemegi şatlyk duýgusyny döretdi diýip maslahata gatnaşanlar öz goýunç buýsançlaryny beýan etdiler.
Matlawaty gatnaşyjylar gahrman arkadagymyzyň görelesini erigen arkadagly serdarymyzyň, watanymyzyň goýunyny berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň ösüçli menzillerine, dünýä nusguluk tutumly işlerine diňe rowaçlyklyň ýaran bolmagyny, mehriban arkadagymyzyň janynyň sag işleriniň rowaçlyklara wetlenmegini arzu etdiler. Matlawaty gatnaşyjylar arkadagly serdarymyzy ýüzlenme kabul etdiler. Ýokary netijeler kazanmak ýygdarly geçirilýän ýaşlarda esasy wezipelerin biri bolup durýar. Bu ýagdaý sport bät işgäriniň gyzykly bolmagyny düşünýär. Häzir kullerde ýurdumyzyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň mailnamasyna laýyklykda degişli kadrlaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýaşlar üstünliklere wetlenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar syýasaty baş müdürliginiň içeri işler ministrliginiň bilelikde guramagyna kartinik walkikar boýunça paýtagtyň çempionaty geçirildi. Ýarş kämilleşmek babatda ähmiýetli boldy. Ýaşlara giňerim berilmegi aýratyn ähmiýetlidir. Olu türgellere tejribe toplamaga mümkinçilik berýär. Ustatlyk artdyrmakda öz borçly mektebe öwrülýän ýaşlarda esasy wezipe ýokary netijeler gazanmak bolup durýar. Her bir türgeniň okuwyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäýatleşikleri geljekki üstünlikleriň ödenler. Ýaşlar tälimçileriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Sport bäýatleşikleri türgeleriň tejribeleriniň ýokarlanýandan görkezdi. Ustatlygyň anam ihlas bilen utgoşmagy ýokary netijeniň ödenler. Hormat amlaryny orta ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 29 aprelde saat 20-den 30 aprelde saat 20-de boljak barady. Türkmenistanyň Howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup ýağış ýagar ýyllarym çakmak mümkin. Demirada kummatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijefine 17-22 gradus, gündüzüne 22-27 gradus, kenar taraplaryna orta 18-23 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup günüň ikinji ýarymyna az kim ýağış ýagar ýyllarym çakmak mümkin. Demirada kummatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijefine 19-24 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup günüň ordan teleskont 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijefine 18-23 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup Demirada günüň ordan teleskont 7-12 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijefine 18-23 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýl bolar. Daşowr welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup günüň ikinji ýarymyna az kim ýağış ýagar ýyllarym çakmak mümkin. Demirada günüň ordan teleskont 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijefine 16-21 gradus, gündüzüne orta 25-30 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup günüň ikinji ýarymyna az kim ýağış ýagar ýyllarym çakmak mümkin. Demirada kummatardan teleskont 12-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijefine 19-21 gradus, gündüzüne orta 31-33 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 30-na magnit hadisasynyň gowşok täsiri bolmagyny arşylýar. Edil watandaşlar, ýaz pasyny günüň dowamynda howanyň derejesini ütkäp durýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi. Şeýdeki häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň gadydan 5 göterim artmagy we howanyň akymynyň üýtgümegi bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakda maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araşagy berja etmek eller arasy saklamak berurdur. Mehriban ýeşler, bulary berja etseňiz, ýylyň istenik pasyny öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda seçeretlenýär. Ähli seçeriň özüne bolsa halkyň behfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoşta bolun edil adamlar.